Agyr, barky däýle şüýerden. Men 3 ay bäri iş etdiňiz, 3 aýka hakym bermediňiz. 3 ay bäri pul bermese, men näme çüýünden bereýin o? Diýdim, men sana pul bolanyp öýdüm, habar ederdim. Ýüregi düşdüňmi hali? Men şuň ogluma aýlygymy alyp tigrat bererim diýip söz berdim. Ýüregi düşäýdige iş hakym diýip, başga pul bermese, men näme diýdim? Diýdim, pul bolanyp öýdüm, habar ederdim diýip. Hem olya berdi. Men sana işgärlen pulny wagtda berdimedim mi? Nerda etmediydim men işgärlen. Hem şu wagtda işgärlen hakkyn berýär. Men sana her wagtda berdip pul berýärdim. Bar seni işten boş. Gözüme görünme. Dogan, bağışlarsyňyz da. Arkaýyny işläp berin. Häzir 3 aýky iş hakyny öwüzüni alyp berem. Arkaýyny işläp berin. Rahwan dostlar, İlim haqqı belanın oku diye köpçülük görür ýaly. Videonu halan bolsaňyz, maňa goşulýaňyz, hassas edýäňiz, videonu paýlaşýaň, like basýaň. Bugünkü video düşüren ýerim bolsa, Han Tekçi. Elbetde Han Tekçi diýmän özü bir näçe magazinlerde, dukanlarda, marketlerde gerek bolan oşlar bar. Şu taýda vizitkasyny goýup geçýär. Görüp habarlaşyň.